Gepleýär Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde siz bilen men Ýogşan Nurwan. Hepdeniň jem programmamyzyň Şahir Şirali Nurmuradyň ömrüne we dörejilігine bagyşlanan ýürüýte sanyny dinlemäge çagyrýar. Odal habar berilýär, tanymal türkmen şair Şirali Nurmurad 11-nji oktýabrda Stokholmda aradan çykdy we 14-nji oktýabrda ony Şwed paýtagtynyň etegindäki musulman onamçylygyna, ýani ýollaşy Maralyň mazarynyň apdalyny topraga berildi. Azatlyk radiosi dissident şahiriň ömrü dörejiligi barada onuň galamdaşlary, eginneşleri we okuwçylary bilen söhbetdeşlik esasynda ýürüýte gepleşik taýýarlady we käbir dinleýijileriň haýyşlary esasynda onuň öz okan goşgularynyň käbirini Azatlygyň arhiwinden çykaryp gaýtadan dinleýijilere hödürlemegi makul tapdy. Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Şiraliň galamdaş dostlarynyň biri Hudaýberdi hali bilen söhbete geçmeden Şiraliň Marala bagyşlanan goşgusyny bilerikde dinläliň. Yok Maral bir hoşlaşmadık. Sağollaştık vaatlayın. Seni berdeye koyup nezip yurda aydayın. Ak eşin varnızındım. Birini nezip geyin. Nenensi barayın oğa. İlenemediyin. Geldin yığımdan otulup zalim hanın deminden. Bir ırım toprak getirdin oğlamın ak kumundan. Annem kızım toprak mağarından vatanı. Bu neyle sevda oldu, duşmazıklı utonu. Bu evulu günmasarın lukmanları yenildi. Akbalında keselimim, saylamazsın yenildi. Ömür oyu arzu ettin, minizim deyip bir limuzin. Ana ahir mennin gittin, iğnimde kirvelin, iğnimde boşan ucağım, önümde yer ucağı, ya Türkan'ı azdıraz ya, anne gelin kızağı, ağlap dinlen bağışlarımız, inni sensiz aydan ok, boşap kalan garip tünük, dolanmursun aydan ok, inni onun kapısına, ne aşarını kulup gerek, inni hiçim sen ornuma aşıyla bükmez bölük. Ak maralım inni hiçim, meni beyle ey görmez. Hiçim sen mertliğin bilen, men şatiyimi ey görmez. inni hiçkim, ne ayavaş bu cümle, bilecekleri peleğin iyiliğine hücumunu, ata gitti, ele gitti, uyan gitti, dost gitti, hazır gülü, hazan yeri, hanazine gitti. Kulağımda kaldı sesin, günahmeme Hudayım, gelmedi yukarıdan cevap, uykuda gittin ayım. Hem başlayıp gittin benim, önkü günahı, ummanneyin kara yerin düğüne çöktü gemi. Başka yurtta kalan da olup, tarpadayın gitmesem, yetseli sonku demde, karan bulur yetmesem, görümle dik oturun, kaptalında yatmasam. Hudaýberdi ine Şahir Şiraliň ýany ýollaşy Marala bagyşlanan goşgusyny dinledik. Her bir güýçli erkegiň arkasyny güýçli aýal duranur diýen bir pähimli söz bar. Siz Şiraliňi maşgara gatnaşyklary derejesinde ýakyndan tanayan adam hökmünde belki gurruňy Şiraliňiň maşgara durmuşyndan başlarsyň. Bolar sebäbi men Şiraliňiň ilkinji aýaly Svetlana Nikolaýewnany gowy tanýan, ol biziň mollumyz boldy. Gatı bir adam kärçilikli, gowy adam ilmlaryň kandidaty, soňra dosent boldy, bütün ömrüni Türkmen Döwlet Uniwersitetinde işledi, soňra Owa hojalyk institutyna geçdi. Ýöne Şirali soňky döwürde ol gelip başlady bir hili, onu bir şahir duýgusy bardy, bir aýallara ymtylmak, ýygyna düşmek, ýaly häsiýetleri onun bilen Svetlana alaşmady. Soň olar aýrylyşdylar, parahat ýagdaýda aýrylyşdylar. Şirali sen bolşuň maňa yaranok diýdi, parahat ýagdaýda aýrylyşdylar. Ýöne olaryň arasynda salam, syýlyk birek-birege ol aýrylmady.
şol döwürlerde şo ýeke entep ýören döwürüne Şiraliň bir aýdan sözü bar. Eger men 40 ýaşyma çenli öýlenmesem, ondan soň öýlenmen diýdi. Ýöne ýoldaşlary muň bilen ylalaşmadylar, maral bilen tanıştyrdylar. Maralam bir gowy maşgala, bir arassa maşgala. Özüm Leningrad Üniversitetini guturup gelen jurnalistikadan habarly jurnalistikada işlen ýöne rus diline ýazýardy. Bir gaty bir sowatly bir Şirala taý maşgalady, ikisi bir-birine taý boldular. Şeýdibem Şiralynyň 40 ýaşy dolmadynyň öňü syrasy olar toý edip durmuş gurdular. Hudaý berdi ýatlamaly bolsa elbetde şo toý eden wagty Şiraly edebiýat sunatga ýetenine biz bilen işleýärdi. Biz hem şol toýuň mehmany bolupdyk. Eýsem Şiralynyň çağalary bardy, näme aýdyp bolar? Şiralynyň 2 sany gyýzy bar. Svetlana Nikolaýewnadan uly gyýzyna Tereza diýerler, kiçik gyýzyna da Gülnar diýerler. Uly gyýzy da Edil Ejesi ýaly ýa-da Kakasy ýaly Minskde ýokary bilim aldy. Olum rus diliniň dil edebiýaty muallymy. Yergelen aýsak Şiralynyň özüm şol urdan bilim aldy, ahirine Moskwadaky Edebiýat institutuny gutardy. Şoň bilen birlikde Şiralynyň bir oňa daýdyan degişmesi bardy. Ol men mektepde wagtym öz kakam bilen bil okudum diye. Kakam giýjeki mektepde okuýardy diye. Soňra men öz aýalymyň elini okudum diye. Svetlana Üniversitetde rus diliniň muallymydy. Ine soňra gyýdym bilen okumaly boldum diye. Ol maňa yaramady diye, şoň üçin Şiraly Moskwa gatnap okudy, gyýdy bolsa Minsk şäherine gatnap okudy. Ýöne ählisiniň ugurlary bir. Ýene de ýergelen aýsam, uly gyýdy Terezadan 2 sany agtygy bar, gyýdy agtygy bar. Uly agtygyny men gowtanýan bir şelaýyn açyk bir Şirala bir meňdäp duran bir uzun boýly bir açyk çağa da, men çağa diýen elbetde ol çağa däl, ýetişen gyýdy ýöne men gözüme entigem kiçi ýaly. Hudaý berdi elbetde Şiralynyň dörejeligi bardy, goşgulary bardy. Hatda ol 70 ýaşanyda göwrümli makale bilen çykyş etdiňiz. Ol makale hem bir topar çekişmeler, garşylykly pikirler döretdi. Elbetde şahir öz boluşly bolanyna oň eserler garşylykly pikirler döredýär. Sebebi öz boluşly şahir öňden dowam edip gelýän galyplar döwýär. Eýsem siziň pikiriňizçe şahir Şiralynyň esasy döwen galyby nämeden ibarat bolupdy? Ol dowam edip gelýän däpleri taşlady, täzeçe bir ýola geçdi. Egerde biz azajyk giňeldi baýsak, onu geçen 2-nji jahan uruşy ýyllaryny Fransiýada gaýtawul beriş edebiýaty hem gaýtawul beriş sunuwaty emele gelipdi. Olar faşizmi, bütün dünýäni eýelep barýan, ýumrup barýan uly gara güýje garşy çykyş edipdiler. Şiralyda da men şol ugry görýän. Şiraly diktatura, kolonial siýasaty, bir adamyň häkimiýeti eýelemek pozisiýasyna garşy durdy. Ol nähilidir bir garşy duruş edebiýatynyň wekili hökmüne çykyş etdi. Sebebi halkyň özü hut şonu isleýärdi, şol islegede Şiralynyň edebi ugry laýyk geldi. Indi Şiralynyň şo garşy duruş diýilýän ugry bardy görüň etsek. Masal üçin türkmen edebiýatyny 60-njy ýyllardan soň dören türkmen edebiýatyny dören şahsyslaryň, şahirleriň ýerine eýerjiler boldy. Hususan Gurbanlar edýän ýerine eýerjiler ýa-da eýermek isleýänler boldy edebiýatda şygyrdy. Eýsem siziň pikiriňizçe näme üçin Şiralynyň şu garşy duruş uğruna eýerjiler känur görüni bermedi? Täbi onuň üçin batyrlyk gerek, ýürek gerek, hemem dogry durup aýtmak gerek. Şiralynyň ýene bir beýik tarapy ol bir döwrüň şahir bolmady. Meselem 90-njy ýyllarda birden çykan adamlar boldy. Diňe bir Şiraly däl, diktatura garşy görüşenler köp boldy. Ýöne olar derrew öz pozisiýasyny, öz barýan ugurlaryny ütgetdiler, başga ugurlara geçip gitdiler. Hatda olaryň käbir ýazýan zadyny Aýdar ýaly da däl, bir prezidenti meselem Hudaýa deňemek, Allah deňemek ýaly derejelere baryp ýetdiler. Öňkü prinsip tutýan adamlar. Şiraly onu etmedi. Ol ömrüniň ahirki gününe çenli öz pozisiýasyna durdy. Şeýle bir pozisiýada durmak adamdan şahsy mertligi, bir öz wyjdanyň öňünde, halkyň öňünde öz borjun barada oýlanmagy talap edýär. Hudaý berdi hepdeniň jemine gatnaşyp Şiraly barada aksiyete goşulanyň üçin köp sag bol. Belki şu ýerde Şiralynyň şahirçilik gabatda has gönüllü awaydanyna galyp şahirçilik gabatda ýazan bir goşgusyny dinleýijilerime de hödürlerdi.
gaty gowy bolar. Ýöne şu pursatdan peýdalanyp menem şahyryň ýatan ýeriniň ýaty bolmagyny, jaýynyň jennetden bolmagyny Allahdan dilek edýän. Hormatly dinleýijiler, nowat Şahyr Şiralilan. Şahyr bolayın diýip bolup bolanok, yazmanam bolanok, yazmaýyn diýip eýdim bütünüde kär gatma başga. Magtumulyň ýyzyny bir pozmada, saňa hat öwreden behişde düşmez. Arda şugul ýaz, goşgy yazmada. Ya moda bolmy şahyrçylygym. Ya oňy goşuk bir behbidi barmy? Şahyr känzat bermelidir iýline. Ýadyňy alsaňam saňa bolýarmy? Serpay ýerine gamçy degse eňine. Ýekije setir bir ýazarmydyň sen? Ya edipdir seni ýasan jinayet, ýa-da ýalňyşypdyr göwegin kesin. Gormy şygyryýety kastetmek beýle. Onu beýlede bir zorlamak gormy? Şygyr diýip ölüp ýatan milletiň şahyra gelende maňlaýşormy? Eýdim şahyr dälmi? Aýny döwrüň. Şahyr dälmi halkyň kulagy gözü? Şeýle arasynda dili türkmeniň nirden tapýan munşa wezirasy? Goşu goşulmaya bir adam üçin, goşgyny il üçin ýazylýar. Yeterlik däl erkek bolup dogulmak. Erkek bolup ýaşalýar hem gezilýär. Bugün binamysy dolandy döwran. Yüzüň galyň bolsa, jüýüňem galyň. Kördehini, kör köpüge satyndy. Gaýtargysyna da kör awray alyň. Gepleýär Adatlyk radiosi. Hepdäniň jemy gepleşigimiň Şahyr Şirala bagyşlanan ýürüýi tutanyny dinleýärsiňiz. Inniki söhbetdeşimiz Şiralynyň eginnesi, Aşgabatda ýaşaýan grajdan aktivisti Nurberdi Nurmammedow. Benim fikrimçe Şiralyny halka tanıdan zat ilkveline onun teýigaty, üstesine de onun ýaşan döwri. Perestroika döwründe arda kendine öz pikirini aýtmagy mümkinçilik berdi. Ýöne o da gaty çäkildi. Emma bir öz pikirini aýdyp başlayan adamy çäklendirmegem kyn. Ol adam eýem aratlygyň ışkyna düşen adam bolýar. Şiralam soň wagty aratlygyň, öz başlyklygyň ışkyna düşen adam hökmünde Azverdik halk hareketini döretmeye katnaşan adamlan biri. Üstesine de Şiraly Şahyr hökmünde bir öz goşusyny gon gezen, ýaşan adam däl, öz zehinini halkyň gullugyna ulanýan adam. Ine esasanam şular, Şiralyny halka tanatdy, halka teýdirdi, halk onu başına täz edindi. Halk häzir kugünne Şiraly nähili ýatlýar? Şiralyny halk häzirem tanıya, onun meşgulluğu halkın içinde ören uli. Ýöne soňky wagtlarda Şiralyň goşklaryny dinlemeklik halk üçin kyn. Onun berilýän ýeri ýok diýen ýaly düşdük. Ýöne öňem Şiralynyň goşklaryny, dörüjüligini halk Adatlyk radiosynyň üstü bilen, üstesine de kasetaların üstü bilen dinleýärdi. Şiralynyň okuwçysy kän diýmän, Şiralynyň dinleýijisi kän diýsek, ýalňyşyň katýan. Ýöne şol dinlemekligiň özi eýem şäherlik döredýär. Şiralynyň dörüjüligi bolsa ören giň. Ol hem şahyr, hem ýazgy, hem dramaturg. Ýene bir zada aýdasym gelýär. Şiraly iki dilde ýazýar. Hem türkmen dilinde, hem ors dilinde. Onun esasy lirikasy. Menin pikirimçe has güýçli ýagdaýda ors diline berilen. Onun soňky wagt ýazan eserleri, o da powest, roman, o da ors diline ýazylan. Ýöne Şiralynyň okuwçylary, dinleýijileri o da hatlardan bir habarrak kadýan. Ýöne internete girip bilýän adamlaryň özlerem sodatlary tapyp bilýär. Nurberdi, eýteminni Şiralynyň eserlerini toplamak, öwrenmek, seljermek we halka ýetirmek kime galýar? Bu urda Şiralynyň eginneşleriniň bir hökmünde siziň bir anyk pikiriňiz, teklibiňiz barmy? Inni Şiralynyň eserlerini halka ýetirmek ýa-da onun eginneşlerini hem
yurtdaki, yurdun daşındaki köpçülüklerin serişteleri bağlı. Aydılsına göre şahirler ölmeyerler. Esasanam şirali ali, özdekinini halkın kulluğuna ulan, halkın geleceği için İslamik kıyınçılıklara giden, soğuk gerçeklerden korkmadık kişinin ağrıyı bardırsa, gittiğince dalar. Onun eserleri şiraliğini mudamalığa, dovamatlığa alıp gider. Halk yeki bir şahir değil. Esasanam Razan poliseti baş şahirleri özüne mudamalık hemra edip alınıyor. Eyyem şirali halkta son alak yağdıydı. Onun silahım, hormatum, geleceğim halkın içinde bar. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly Grajdan aktivisti Nurberdi Nur Mehmet bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, şahir şirali baradaky söhbeti Aşgabatly ýazgy şahir Amanmurat Bugaýew bilen dowam etdirýär. Amanmurat, siz hem belli bir döwürde şirali bilen duşsan, görşen adamlaryň biri. Hem siz şiralini nähili ýatlaýarsyňyz? Oň şahirliginden, ýazgylygyndan başga umuman adam gatnaşyklaryna nähili aýratyn sypatlary bardy siziň pikirinizçe? Şirali İslamik ýagdaýda gelişme düşünýän adamdy, başga biriniň gaňryş dawa edip sen bilen aňyrçak derejede gyzyl limroga girmese de şoň bäriýän näki dereje barjak gowy bir zaýdarsyp tapyp şiraliniň özüniň şahsiýetine görüp aýdyn değişmelerini ýene gaýryn şirali gulku bilen kabul edip bilýärdi. Özüň şol zaýdar sözüň hak üçin sen bilen etjek gaňryş dawasyny soňa goýup gülüp yaraşyp bilýärdi. Ne şiraliniň bir şeýlerek bir häsiýet bardy, ýene de bir häsiýet hakkynda aýtmaly bolsam şiral umman durmuşda şowhuny oturuşy, turuşy gowy berýän ýigitlerin berdi. Ol dama şol üýüşmegiň birek bilen değişip gülüşmegiň tarapdardy. Bir adamlardan uzak müddet öýkelep ýylçyn aýdylşýaly etegine daş götürüp görenlerden näline şu iki häsiýeti bilen şiralmen aňynda galypdyr. Amanmurat, hem bu häsiýetler şiraliniň eserlerinde nähili orun tapdy? Men şiralin elbetde goşgulary babatda biraz men aýdyp biljekler ýöne şiraliniň gün bize garaşman doguýar atly powesti var. Olam şiralin bundan bir orta etap bilen 30 ýyl çemesi odolýadan powesti, ine şol powestin näki dil, ýazgynyň dili, oň bir käkiýal kesgirligi juda islenlik okuyucunun ýadyna galýan eferdi. Oňda düýp sebäbi şiraliniň özüniň dogdugy obasy bolan börmelleriň hemde ondan biraz günnogordaky ýerleşýän Durna obasynyň ýaşaýjylarynyň ählisiniň emdiri edil päkiýaly ýiti dilleri bardy, değişmäni, gülüşmäni, baş ýörelgedilen kowa dile. Şol obasynyň dilini öz çağalykdan gulagy kanan adamlarynyň dilini şol powestinde juda ezerlik bilen ulantyr. Oka oturkan şol powesti ýyller bilen okuzma, börme ýa-da durnaga bark gaýdan ýaly bolýardy. Şiraliniň eserlerinde näşe proza eserlerinde halkylyk bir halky goloýluk bady edil şeýle bahary şiraliniň başga bir awtor bilen bile ýazyldy diýilýän Ballymoğlu testasında da gözüňe getirmek mümkün. Şu Ballymoğlu aslında Ağahandurdyýyň Ballymoğlu eser esasyny sahnalaşdyrylan spektakly ýöne şol şirali we täzeden ýazarlaryny bir Ağahandurdyýyň özüniň de dili bir juda täkiýaly ýiti dili bar, owadan dili bar, ýöne şoň üstüne şiralyn öz bilen bilerýän awtoryň derejede näme oşondyň bardygyny bilen ýöne şiraliniň oşon käbir goşunlaryny değişmelerini men özüme aýl-aýl oturdum spektakly başda piyesa görnüşini okamda da soňra Mollanetes drama teatrynyň sahnasyna spektakl hökmünde tomaşa edenim dedi. Şirali öz eserlerini türkmeniň bir kesgir dilini, türkmeniň şereweli dilini ullanyp bilýän awtardy. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly şair Amanmurat Bugaýewiň şirali Nurmurat hakyndaky pikirlerini dinlediňiz. Şahir şirala bagyşlanan ýürüýte gepleşigimizi Şwesiýada ýaşaýan türkmen ýazgysy Ak Muhammed Gözsapar bilen dowam etdirýär. Ýöne öňürtü şiraliniň Şwesiýa barada goşgusyny bilelikde dinläliň. Ağam yok, karada yok.
Kanım yok, yarada yok. Bir täsin ile düştük. Begem yok, töre de yok. Hayvan adam deninne, adam Huday deninne. Boynun sallap duran yok, padişahın öňünde. Şagal yerine, kurt yerine kurt eken. Özünü doğulanmalsan, yaşalayacak yurt eken. Yönü biz bir gelmişik, ağlaşıp yol salmışık. Her täze toyunna ağlap dutar çalmışık. Ak Muhammed Şirali'den goşgular barady. Öz pikiriňizi aýtsaňyz, o goşgular nähillöredi? Şiralini küllü Türkmenistana tanadan goşgular 1988-89 ýyllarda ýazyldy. Şol döwürde göreş bar ýady Türkmenistanyna bir ilkinjidek demokratik döwlet gurmak uğruna. Ana şonno adamlar bir hili iki bölünni. Ýaşy niýetli adamlar hemem diňe wizipek oluşýan yaranjanglar. Şo döwürde ýüzüni görkezip başlady. Onuň öňüm şahir hökümini Şirali elbetde respublikada tanalýan adamdy. Ýöne welin edil şo 88-89-njy, 90-njy, 91-nji ýyllarda Şiraliň ýazan pamfletleri var. Oňa siýasy pamflet goşgular diýilýär. Şolar ören ýörgünli boldy. Şol goşgulary men ýadymda 89-njy ýylda 90-njy ýylda hatda şu Niýazyň edil gapdalyna oturup işleýän adamlar hem gizlenip dinleýärdi. Şeýle habarlar bize ýygy-ýygydan gelýärdi. Sebebi şol döwürde Saparmurat Niýazow türkmeniň diline garşy gitdi, türkmen diliniň döwlet dili bolmagyna garşy gitdi, Türkmenistanyň öz başda garaşsyz döwlet bolmagyna garşy gitdi. Bizem ýazgylar, şahirler bolup agzybirlik halk hereketini döretdik. Onuň şolar ýaly hereket döränine elbetde hemişe bir ses gerek bolýar. Ýazgyň, şahirin sesi. Şol agzybirlik halk hereketine Şirali Nurmuradowyň ýazan goşgulary ýörgünli boldy. Olar edil şol döwre bap, edil şol döwrüň talap edýän goşgularydy. Ol Niýazowyň töweregine üýşüp Türkmenistany kädeden baknetmäge ymtylýan, Türkmenistany orsun baknalygyndan çykarman saklamak isleýän adamlaryň garşysyna gönüp durilen goşgulardy. Şol goşgular ýazgydan ýazga geçip külli Türkmenistana ýaýrady. Adamlar Şiralini şu döwürde hut şol ýangynly goşgular bilen tanadylar. Ak Muhammed, eýsem Şiraliden diňe siýasy pamfletlermi, siýasy goşgularmy ýa oň başga uğurly eserler hem bolupmydy? Elbette Şiraliň ören gowy liriki goşgularym kän. Olaram halkyň arasynda okulýaram, geljekde de okular dinlenýäram. Ýöne ýankaýdyşmaly öz döwrüne mundan 25 ýyl ozal edil şol siýasy pamflet goşgular öňe çykdy. Ýöne geljekde men pikirimçe ikisem okular, iki uğurdaky goşgularym, pamflet siýasetli goşgularym, onuň liriki goşgularym okular diýip men umyd edýän. Ak Muhammed, eýsem Şiraliň özü şahirçiligi umman şahirleriň ýol ýodasyna nähili baha berýärdi. Ol şahirler nähili böleklere bölýärdi. Şiraliň özü şahirleri 3 topara bölýärdi. Olaryň birinjisine ol ışık şahir diýärdi, ikinjisine köşk şahiri, üçüncüsine de keşik şahiri. Şo ışık şahir bolmak üçin dutaryň kirşi ýaly iňçe dehin näzik ýürek hem şirin duýgy gerek diýip Şiraliň öz ýazan ýazgysy bar. Ondan köşk şahirine dutaryň gapagy ýaly galyň hem çydamly ýüz, dutaryň gulagy ýaly dartylyp ýa goşadylyp duran häsiýet, dutaryň eşegi ýaly islen tarapyna süýşürilip, islen ýerinde keserdilip goýulýan arzan mertebe gerek diýärdi. Keşik şahiri diýem Şirali şol halkyň keşigini çekýän, aladasyny edýän, şoň agysyny aglayan şahirlere aýdýardy. Ak Muhammed, eýsem Şiral dogurdanam keşik şahiri bolup bildimi? Ni şaýda aýtmalar dogurdanam Şiralini keşik şahir diýip şoňa goşsa bolar. Sebäbi näme üçin diýsen Şirali öz dürüdüjüligi bilen halkyň aladasyny etdi, halkyň agysyny aglady. Şo halka azar berýän, şoň hakyny ýan adamlary rehimsiz ýepbekledi, tankytlady. Şu Şiraliň öz bölüşine görä alsaň dogurdanam onuň dürüdüjüligini hakiki şo halkyň keşigi bilen, şoň agasy bilen ýaşaýan şahir diýip kefitlese bolar. Hormatly dinleýijiler, Ak Muhammed Gölsapar bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz.
Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, şonuň bilen Şahyr Şiralynyň ömrüne we dörejiligine bagyşlanan ýürüýte gepleşigimizi geçirip oturýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.